Salam dostlar. Bugün men size başka birinin imosini nädip telefonuňa çatmaly bolýarmy? Elbetde bolýarken menem ýaňja barlap gördüm we göni kod soraman açyldy. Endi menem size şonu öwretjek. Hani onda videomuza geçeli. İlk bilen Chrome'a girýär. Ve ondan imo beta app 40 şuna alias birinci alıp girýär. Girenimizden son ve download app indire basacağız alias 6 megabayt yani aldım ben Mendime tek shia mir duk Fjalët me vrasin si plumb e veç ti po gjun editörüm istersen komentarya yazın. Şu yazıda sizde de çıkar. Köne versiyası olan hazır bir nomer yazacak ve kön açılır. Yani o nomer telefonu sizden al. Ne görsünüz açılır ya çıkar ya. Yine tezden yazacağımız. Yine görsünüz ya. Imo düzüldü. Ana görsünüz ya imo düzüldü. Kod sorana görsünüz ya. Ol nomerimin öňünden düz göremek. Ýöne ýaňy tezden düz gördüm. Onda öňüne barlap görümde başga nomer düz gördüm. Bu nomeri ýadymdan ýazdym. Ve görsüňiz ýaly düzüldü, işläpdi. Ol mende sizde de belkim işler bilemek ýöne. Onda kanalyma agza bolup like basman unutmaň. Videolarymı görýäňizde ýöne like basman agza bolaňyz ok. Onda tizrak öseliň. Sag boluň azlykça.